Salam dostlar. Size bu videoda dünyanın 7 täsinligini görüň berjek. Taýin bolsaňyz onda videoya geçelim. Mälim bolşýal dünýäniň 7 täsinligini hemmämiz az hem bolsa eşdendir. Hakykatdan bu gudratlaryň nerede ýerleşýänliklerini, näme maksat bilen gurulanyny bilýärsiňizmi? Dünýäniň 7 gudraty ilki bilen milatdan öň 5-nji asyrda taryhçy Herodot tarapyndan ortak oýlanylan düşünjedir. Milatdan öň 4-nji asyrda Sidon Antipatros tarapyndan dünýäniň 7 täsinligi hakynda eser ýazylypdyr. Bu täsinlikleriň hataryna Keops piramidasy, Babilondaky Semiradanyň asma baglary, Zeus'un heykeli, Efesdaky Artemidranyň ibadethanasy, Halikarnasdaky mavzoley, Rodos adasyndaky Helios'un heykeli, Aleksandriýanyň Faros adasyndaky maýagy, ýöne şu wagta çenine tapylan iň köni ýekedek piramida Keops'un piramidasydyr. Gelin indi bolsa antika döwrüniň 7 täsinligini ýeke-ýeke gözden geçirelim. Dostlar, bu Keops piramidasy Mesirde Kairanyň demir gadagyndan Nil derýasynyň günbatar bölgesinde tapylypdyr. Keops piramidasy antika dünýäsiniň 7 täsinliginden biridir. Piramidanyň ilki gurulanynak uzunlygy 146 metr töwerek bolandyr diýip pikir edilýär. Ýöne häzirki wagtda çenine wagtyň geçmegi bilen erozija uranlygy sebäpli günümizde munyň uzunlygy 138 metre barabardyr. Piramidanyň hemme tarapy we uzunlyklary destegdir. Piramidanyň bir tarabynyň uzunlygy 200 metrdir. Piramidanyň tutuşy gömülmi bolsa 2,5 milyon metr kubdur. 4000 ýyldan gowrak wagtdan bäri Keops piramidalary dünýäniň iň beýik piramidasy diýip bilinýär. Piramidanyň gizli sirlerini başga bir videoda sizin için taýýarlarym. Aslında adamlaryň iň uzun bina gurmagy 19-njy asyrga çenine baglanlypdyr. 19-njy asyrdan soň adamlar hasıly guruluşlar edip başladylar. Geň zatlaryň biri hem Misirdaky piramidalaryň simmetriýasy, häzirki wagtdaky modern tehnologiýa enjamlary bilen ölçek etmek için ulanýan enjamlaryň kömegi bolman nädip edilendi diýsen geň galynyjy bolupdyr. Piramidalaryň aýratynlyklarynyň üstü açyldygy taýyn adamlar bu binalara barha beter haýrana galýar. Mumiyalanan tabutlar radioaktiv madda barlygy üçin mumiyalar ilkinji tapan 10 kalym rak ketili sebäpli aradan çykdy. Piramidalaryň içinde hiç bir elektrik enjamy, ara gatnaşyk serisi işlemeýär. Munyň sebäbini orta hiç bir alym bilip bilenok. Piramidanyň içinde süýt bir näçe günläp üýtgemen saklanýar we ahyr soňunda aýlanmadan gatyga gurilýar. Ösümlikler piramidanyň içinde has çal tütýär. Piramidanyň içinde 5 hepde galan suw 100 kremiň deregine ulany bermeli bolýar. Dewil taşlanýan gabyň içindäki imit galynlar piramidanyň içinde ýytlanmadan mumyalanýarmyş. Kesilen, yanan we sypsyrlan yaralar piramidanyň içinde has çal tütýär. Misirdaky iň ulu piramida 30 ýylda gurulyp otarypdyr. Bu piramidanyň daşlary bilen Fransiýanyň daş töweregine boyu 3 metrlik divar gurup bolýar. Piramidalaryň içi tomsuna sowuk, gyşyna çenden aşa sowukdur. Kosmos giňişliginde Misirdaky piramidalara bar. Aýratynam piramidalaryň bir ýyldyz toplumyny baktyryp gurulanyny çak edilýär. Piramidalaryň käbirine kilometrlara ulayan tuneller bar. Bu tunelleriň käbiri näwede dogalyp barýar. Käbiri orta faraonyň mazaryna alyp barýar. Bunlaryň çaklamagyna görä piramidalaryň içindäki altynlar soň 250 ýylda talananlar diýip pikir edilýär. Gelin indi bolsa Babilondaky Semiradanyň asma baglaryna göz gezdirelim. Antik Grek şairleriň aýtmagyna görä Babilonyň asma baglary biziň eramyzdan öňkü 6-njy we 7-nji asyrlarda gurulypdyr. Efret derýasy arkaly zynjyrlar bilen suwarylypdyr. Semiramidanyň asma baglary rowaýatlara görä Babilonyň asma baglary biziň eramyzdan öňkü 605-nji ýylda Babilony 43 ýyl dolandyran Nebukadnesar tarapyndan döredilipdir. Nebukadnesar bu ağacı Mezopotamiýanyň ysy we tekiz gurşawyndan ruhdan düşen aýaly Semiramida üçin ekdiripdir. Bu ağaç şu neçene gelip bilmedi. Emma gadymy dünýäniň 7 täsinligi bolan Babilonyň asma baglary taryhda hekaýalaryň, filmleriň, kitaplaryň uly mawdugy boldy. Gelin indi bolsa Zeus'un heykeli bilen ýakyndan tanyş bolalım. Zeus'un Gresiýanyň Olimp şäherinde goýulan heykeli, ajaýyp heykel milatdan öňkü 435-nji ýylda heýkeltaraş Fidi tarapyndan ýasalypdyr. Heykel altyn we pil tümkünden ýasalypdyr. Zeus'un oturan taht heykeliň özüne garanyňda has täsirli bolupdyr. Sebäbi ol agaçdan ýasalan we altyn pil tümkünden we gymmatly bahal daşlardan ýasalan bezeler bilen bezelipdir. Dünýäniň 7 täsinliginiň biri hataplanýan
Heykel Afina'nın tanımalı adamlar tarafından täze döredilen İstanbul'a geçirildi ve 462. ýylda ulu ýangynda beýran boldy. Gelin ne olsa Efes'taki Artemida'nın ibadathanasına göz gezdirelim. Artemida'nın milattan öňkü 550-nji ýylda Kiçi Aziýanyň Efes şäherinde kurulan ibadathanasy, ibadathana düýünden merwerden gurulypdyr. Häzirki wagtda dünýäniň 7 täzeleriniň biri hasaplanýan ibadathanadan diňe merwer bölekler çykarypdyr. Halikarnas aramgahy, Kairanyň paşasy Mawzol tarapyndan henidi diýilke, öz gowrukanasyny gurduryp başlaýar. Bu aramgah Pife we Satay adly grek guruluşçular tarapyndan bina edilýär. Guruluşyk Mawzoluň agtygynyň döwründe tamamlanýar. Mawzoley şu wagtky Türkiýanyň Bodrum şäherinde ýerleşýär. Gresiýanyň Rodos adatynda kurulan sütün, ol milattan 292-280-nji ýyllar arasynda binagar Hales tarapyndan gurulypdyr. Sütün 554-nji ýylda sökülip aýrylypdyr. Aleksandriýa maýagy Misiriň İskender şäherindedir. Maýagyň uzunlygy 120-150 metre barabardyr. 100 ýyllar öň adamzadyň guran iň uly we iň uzun binasy bolupdyr. Antika döwrüniň iň köp wagt aýakda duran 7 täzeleriniň biridir. 1494-nji ýylda şenli haraba halyna aýakda durupdyr. Maýak pratik bir maksady bolan ýeketek binadyr. Maýak 1323-nji ýylda ýer titreme sebäpli ýykylypdyr. 1994-nji ýylda Fransız arheologlar maýagyň galyndylaryny tapdyrlar. Dostlar, bir videonun soňuna geldik. Videony beğenen bolsaňyz like basyp kanala agza bolmagy unutmaň. Başga bir videoda görüşýänçek hoş sag bolun.